Libap vilayetinde birnäçe gün bäri zil toplanýan poligon ýanýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä tüsse we ýakymsız iýiz sebäpli golaýdaky şäherçileriň ýaşaýjylary üçin dem almak kyn bolýar. Bu günler Tebitdäki howa 40 gradusa çenli gydýar. Yanyan poligonun yaramaz isi 10 kilometre yayrady, tüssüz hem şol aralykda görünýär. Dip Azatlyň Türkmenabatdaky habarçy aýtdy. Poligon Türkmenistanyň Gündowur Sewitiniň dolandyryş merkezi bolan Türkmenabatdan 15 çemesi kilometr uzaklykdaky çärji etrafynda ýerleşýär. Zibil bu ýere Türkmenabatdan we golaýdaky etraplardan getirilýär. Habarçynyň sözlerine görä zibil toplanýan meýdançyda yssyda ýangynlar öňem bolupdy. Azatlyk bilen gürleşen yerli ýaşaýjylaryň biri dem almak kyn demin gysýar diýip görüň berdi. Habarçy ýangyndan we onuň döredýän täsirinden yerli häkimetleriň we daşky gurşaw guramalarynyň habarladygyny we muňa garamazdan netijeli çäreleriň görülmeýänligini aýdýar. Poligonu söndürüp bolmaýar, yeterlik suw ulanylmaýar. Bu poligonu birnäçe ýyllap daşalan müňlerçe tonly galyndy bar. Dip habarçy aýdýar. Yerli çeşmeleriň habaryna görä poligondaky ýangyny söndürmek üçin ulanylýan suwuň muktary yeterlik däl. Suw daşamak üçin ulanylýan köne tehnika zerarly, suwuň uly muktary ýol ugry dökülýär. Yanıp duran poligon için suw Türkmenabatyň Demiradygyndaky Amy derýanyň sahasyndaky howdandan da salýar. Türkmenabatyň arasyçylyk gullugynyň awtoparkyndaky köne mat kysymly ulog 8 kubometr suwy tas 25 kilometr aralyga da saýar. Ulog çeleginiň bar ýeri deşik bolup, guýulan suw akyp ýatyr. Ol ýoly söküp poligona gelýänçä 5 kubometr suw galýar. Dip çeşme getirilen suwuň galyndylaryň diňe 5 metr aralygyny söndürmek üçin yeterlikdigini we söndürüş çäreleriniň munyň bilen gutarýanlygyny sebäbi suwuň poligona günde bir gezek iýerlenligini aýdýar. Azatlyk radiosu zibil saklanýan poligondaky ýangyn we ony söndürmek üçin görülýän çäreler barada Libap vilayetynyň administrasiýasyndan we jemaat gulluklarynyň wekillerinden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Bu wagt poligondaky hapalaryň ýanmagy derarly 40 gradus ıssyda deherli tüssýanyň we yaramaz iýisiň ýaýramagy dowam edýär. Bu aralykda soňky 3 gün meteorologiki gözekçilik taryhynda global derejede temperatura rekorduny görkezdi. Alymlaryň aýtmagyna görä 2023-nji ýylyň 3-nji iýuly taryhda iň ysy gün bolup, bu tutuş planetada ortaça temperaturanyň 7 ýyl ozalky rekordundan geçipdir. Alymlar howanyň ötkäp täze temperatura rekordlarynyň döremegine parnik gazlarynyň zyngyndylarynyň sebäp bolýanlygyny aýdarlar. Türkmenistan planetany gyzdyrýan gazlaryň sızmagy boýunça dünýäde ilkinji ýerlerden birini eýleýär.